Menki da az goýupsyň da. Bolmadan. Geçen gere utana köp goýalar. Wala beşik dämi? Bugun alyp çykart netip bolsa. Alın. Salam dostlar. Salam mehribam tomoşaçylar. Sizin her biriňizde elem gowluklaryny arzulap, oýunlar gepleşenleriň täzany başlaýar. Täze sany geçenkilerden has tapatly olagyna bir tüýsürüňiz ananya sebäbi gelen mihmanlaram bugunky gepleşi has gyzyklandyrjagymyzy bir bilýär. Sebäbi olaň öýüdüri içi durky daşy bilen ot ýalyn gowman edi. Şu zatlar bilen men seňle radylaşman bilemok. Şu gepleşigimiz sany oýunçy 8-nji gepleşik. 8. 2 aýyň 3 aýyň içinde 8 sany gepleşik ýapdyk. Maşallah. Bolmasam bolmaz hereketde. Yeni bir aýratynda boljak şu gepleşik. Şu gepleşik tomoşaçylarymyň sen garşydasyň hem ýadyna galýar. Sen olaryň ýatmaýanlardan ýatman, irmen, arman zähmet çekýänler meşhur ýyldylar. Kim ol? Men senki tanıştırayn, seni menki tanıştıraýjakmy? Şeyde. Da şeyde lütfen. Bilmedim. Görünüp duralar ala. Yeti olemy. Ýekece söz ýetikmi ka diýen? Sen naparnyňa. Ýekece söz. Tolemy on aýdýan aýdymlary tolemy ýyl içinde ýörgün aýdymlar, ýörgün sözler da. Yani esasy tolemy baran ýerine görýär. Rekordlar döwýän Gurwaş gelýär. Ana Gurwaş atay. Rekord döwýän. Dün Real'den Atletico'nun oýunyny görüpsiň öýle. Yalnız Spotay'da durarım kan diýdim mole. Yo, men seni. Geçen. Men brolak koydular. Atam bilen bolýanlar diýip. Anandan bilen kenen tanıştıran kim kan? Wonsan diýdim, bugun diýdim rekord. Döwýär 8-70 atdan çykmady diýdim mole. Hiç ýyly ýagdaýda diýdi. Boom elýär, boom diýdim. Men boom bolmaz diýdim. Soňam gepleşik ýazmaly berdi diýdim. Ondan sen wow diýmän. Bäwli boom da. Farhat öreýär. Ana. On manasly. Bu gaçpa koydu elýär. Boni bilýär da. Farhatsa. Hoş gördün. Ne uven olur şey. Ya diýem ben. Sportçy ýörüp neme bular. Yaman. Bir afçany giyinip Ferhat oturup bassın şu geyliye. Sonra oyunu bitmiyor ya. şu geyik gidersen otursan. Nefis bolsa. Vallahi. Yo, otursan başka da atlar etmeli. Öyle bir oturma ya. Nefis bolsa. Bu tomoşaçylarymyz wagtyny hoş geçdi bolýar. Şoň üçin bir de tomoşa diýen Belentde, YouTube'da hökmat pikirlerini ýazma unutmalar. Oğlunlar, hoş gördük. Gene bir gerek. Sağ olun. Görýärdiňiz men gepleşigi. İyi giderli mene o can koyuyorlar. Edip seyrediyen gepleşiklerin biri tuvalama. 2 aýda 8-nji sen. Gatty uly şey diýen işimize üstünde ardy edýän ýöne ma biz ýeňmeli. Bursa soraw dörek tutaydy menne. Indi menkilik de Gurwaşsan bolýan. Onda da 8 gepleşigem görüp ne üçin tesbir ýazamok. Ya beletde gördüm ha. Belet ýazmaly. Şu YouTube'a gir 8'ine de ýapar. Bolýar, görmeýän ýalak häme. Beletde gördüm ha. Belet. Aýdymçylar bir ek bar ýança göremok diýär. Baran soň görýärdim. Görmesin, Lüboy tagan. Haýsy ýadyna galyjy? Haýsy? Ay döwmen atyr bilen gördüm. Arsyny dyrlay görsün. Arsyny gördüm. Durla çakla ýa-da. Diýişim tarap ýalar. Men diýerler tarap. Gıyblan kynam göründü bilýän. Tarar. Kim gıylatna şu gepleşigi? Haýsy gıylatna? Şok, gazal gülülen nemeden? Amalya. Beli görýän kelim. Bilýär. Şundan sonra bilen ha. Mena neme aylar bilen gülälen çıkdyň. Sen görmeýän ekeniň. Men hakyky ne ýa gaýtsyň hali ay göremok hatdy aýdýar ýa şoňka hali. Hakyky öňden çıkdykda çykýar, eýjün geçip göreýini bydykly bolup durar diýip atrifkalan gydykly boljagam görnük duran atdy. Geçip göreýini ýadyma çykalar da elimde ýok. Ya bu asry ýok. Tutuş görmedim. Ýa mekanyny net duranyny atrifkatyny gördüm. Biraz arsyda gördüm. Arsy diýene Arsy. Bular näçe beýdi? Bu opşim diňe atrifkatyny. Ya sağ olun geleňiz üçin. Esas gyzyk ýere madyr gepleşiň soňuny belki onu dol görmedik bolsaňyz soň has bir süýji ýeri bar, maňyzly ýeri bar. Yaman gowy ýeri. Iň gowy gyzyk gaýrakmy?
Sotayn pikirlen. Aýa men atamyň kılga. Ay tapawdy näme? Ay, bu ýata. Uman ýatda diýär Farhat Gurbaş netip bolsa bähtäç gatnaşýar. Netijesi boýunça kim utulsa, hemmämiziň gatnaşyp ören tanaýan ýyllamadyň Instagram sahypasynyň soňky postuna biziň taýyndan öwgüli şoň bir dörejiligini özüni wasp edýän söz ýazmaly. Utulsa. Utulan ýazýar. O bir de değişik zat däl, ýa-ni aýdýan, pikirlenme okman, lasan o zatlary. O alada näsene, Ýöne adamçylyk. bir wagtda görýän, pikirlenme Pikirlen wagty. Düşünana birine elbet söýüp ýazmaly. Yok söýüyorum da. Ko näme söýüyorsun? Ay şo Öwgüli diýmedi mi? Öwgüli. Öwgüli ýaşarlyk diýär. Bir için öwgüli ol, bir için bir seçkin ýar ol. Bir için öwgüli ýar. Onu hakik utmaly Geçen neme olma sen wagtda Goçmurad gördüm. Ýagşa burada ýazypdyr bilýär. Haçan adam bolsa. Güllü, saç normal ýa-da Nime kabul edýär. O düşünürler olara. belki kime ýazýanyňa baglanlar. Şermenlerde Bugün diňe arsy bar. Adamlarda başga hiç kim ýok. Kabul edýärmi? Arsyjan düşünýär. Düşünürmü ka? Farhada İzzat diýmedi. Yer bolýar. Onda näme? İlkinji şert, jem 5 şert bolýar. Jemleýiji 6-njy şertde aýratyn bähtäşýän. 5 şertde siz utuk kazanmak başarman. Sebäbi soňky şertimizde şol size peýda getir. Oh. Düşündükmi? Birinji şert näme? Tomaş edýär, özüme ekranda. Sina, alonu aşkana, topçağın sağcın, bütün üstünden döktürüp geçirip, boş doğru kağıt almalı. Olanlar Şerta geldi. geldi. Dememämiz, kabarat. Şunun üttöşüp öň bolmady şu görüşde hissa. Men ulan skavarot golan men däl. Öýde kämsip berýän men däl. Başga çara. Onda kim birinci bişirýär bilmek üçin biziň jadyly hemişe jüýümde göterip ýören şariklanma. Ak birinci başlaýar. Şoň için ak taýlamaly. Ak taýlamaly däl. Ak taýlamaly däl. Hen bir hil saylamaly lälli şey. Hazır taýlayan. Ay bu saylanma. Ya ne başında bulametde biz ya da Hey, görünni. Görünme. Ak birinci başlaýar dämi? İkinci başlaýar. Sayla da gören bolsa. Ak ikinci başlaýar. Bana Tapady sayla. sayla. saylamalı mı? Ha, bir sayla. Vallahi. Benke dost vallahi. Hemişe biz de Hemişe biz birinci başlaýar. Hemişe. Oğlum lämçi bir diýär. Bu ikinci ikinden tarih çygar bilýärsiň. Inni Bir farkaçan bäri. bu näme dediýsene? Bulan häzir inni näme edýän, näme Inni. görýär. Kıyın meselede. Bu aslı bolýan zat. Näme etmeli? Şuna degirýäs, buna degirýäs, buna degirýäs. Burdarda 3 noktada degmeliler. İstesek ütködü bilýän. Birinjini barlak görmeli. Nähili rakursa gidişini görä, şeýle ütködüp bolýar, beýler ütködüp bolýar. Ýöne hökman bu stolmusyna, bu skawarat kudurmaly. Men şundan başlamaly öldüm ha. Baba şuna degmeli. Eýseden bäk getirip bolýar. Şeýle getirip bolýar. Tapady. Hemme zat deyip bilen wagty haçan hasap gidiyor. Ha, gider Taýyn son. bolany başlaýar senden soň ses gidýänler jadyl o wagt şondan soň başlaýar. Öyle iň gowzat näme? Bir gezekde diýäň ha. Boly gitmeşiň iň adam da. Gön sen çempion. Ne ettin? Bir gezek. Oynatma. Ay belki bolar. Belki bolar. Onu et bilen aýok, ýani belki. Bolar. Ondan iň esas wagt Farhatçan. Bär oýun däl. Hemme zat çynnakay. Tayyar olun. Ana. Sina, Men işinde de başlaýarelmi? 3, Bir saat yine vardı. 2, Olur her daydır. Dinlemedim olur. Yok. Evet. Aha. Aha. Oo, Bu den. berekellah. Böyle Mala sağlar değil, diye. mala değil, Aferin, mala barlar değil. gör, bir mutfak. Berekellah. Katvollu bu. Bunu hiç topumuz kar. Kat ya saklatan ikinci ne edip edilmesin. Bolmadı bol. Aç 40 sekundumu kaldı. Ay berekellah. Yine çıkmayın. Bollu ay. Kurbaş düşünelim. Kurbaşın canı sağlığı için. Davay davay.
açık yaramazak bol yani bu bir kurwansın can sağlığı üçün salma depira bu. Goruyladı ha, goruyladı. Bir geçse bollu mu ya? Et vermeli mi? Bolla bolla ne dedin dedi ver ne oynatın diyor ne? Bolla attık. Bollu mu ya? Bollu. Güzel peçekler. Hiç iyili kıymen. Meme mi? Şunu sakla. Bol yani açı. Bir gedek dedi yani. Men sen bulaştır yani gördüm. Bir de bulaştır. Ya sen üt koydu bile. Bir de koyun Boyna yerimiz şunu var. ellemediniz ya. Biz de onu ellemez ama. Koyun yerimiz ol. Ya şunu falan diyecek bol Atamsın. yani. Ey ya büyük köt. Ben yerine de öyle mesela ben öyle yerine Dur falan kurwas elleme koymalı. elleme. Şutayla durdu başladı. Aa. Ne falan bile koyan. Belki pavizot birinci gedekte. Koymadı olsa. Koymayın mı? Getir onu. Getir ver. Al çekme diyordum ki. Ya digar. Kurwas. Hiç iyili kıyınçılığı yok. Oğlum adamçılık. Her kıyın hareket etmeli. Değil. Ne yetiyor diye. Arkadaşlar birindin de gitti çay içip kayttı. Derden geldi. Bir mıkdır liyadi. Yo, men ara Fakat 26 sekundda bolmalı. Biz 25 sekundda bolmalı. Çok bolsa. Düşünürüldü mü? Ha, düşündüm. mene kim rastan Ümrekte bolmalı. Şonu nimetmen Inni kadi kovuttum esasda bolmasa. çal. Davno koyurdum. Var, haber diye. Ana şu barla oturuyorum şu şey dedi. Yani usta, nira. Wow. Düşen yerine. Sen yöne düşen yerine mir seyretmeli ol yanda. Nira düşer. Şuna düşüyor. Yani koyay. Sana kurbas. Üçten bir yerde koyay. Sana bolon ne ora? Oldu mu? Tayin vurma. Hiç ilanı seyretme. Neme o Men aha Diver. Ya. Ne söz atsan? minut gitmän ka düşürdüm bunu ya. Minut Yo minut giden. Gidip oturuyor kadar Aşağıda. düşür versen ol ya. Ha oynaz minut gitmän ka sarla otursun o zamansı. vurma şundan alkaydı. Bak böyle dediler. Şundan alkaydı bile yapmıyor. Geçti. Boldu değil mi? Şundan alkaydı. Geçti. Aynen mi? Rosan şutaydı bir demel zadılı söz var. Şolum sana bir motivasiya ver ya. Çıkmayan Şuda oyun ne? Hem var? Çınlakay. Ya şu ettin ya şöyle. Koy oyunda. Nasıl bilmiyorum. Var mı? Koy yerine. O bir trono. Koy yerine. Koy yerine. Koy ya. Kesin. Karas. Bol git al. Tişir bırak. Bir yedekte korsan. Hop. Bir yedekte. Oba. Nereye Doğru. kadar? Berken girdim ben berken. Aha, davay. Bol. O bolmaya bak, şey bolmaya. Aha, Beyt kadar da. Bak. Bol. 10 ne sekundu mu var? Bak. Sartla sayma. La benim. Ya yürüyen de Yani yürek nem tık bollar. kurmayın. Arkadan gelmişler. ha, Şunda 16 değil. sekund ettiler. Bir 26 sekund ettiler. Oraya biz çalt ettik. Düşünüp Ben menadır men şunu şertini ya eldiydim men pikir ettim. Kim ne etse Antalya deyip şunu düşündüm. Feridin harkatsan Bir yani- tekati doğru da attı ya. Hani socağa sirini yanında duran oğluncu aytmalı da. Olam aytmadı. Ziyan yok o da atlar. Ya böyle şertkeme. Ziyana var bu. Ne? Bir normal. Bu bir başlangıcı. Evet, bağışta tutuluyor o koy alana o. Fat yıllar mı? Ya allı bak ne kadar. Yok katkılık yol başına kıyınrap olur öttüm orayın. in kıyın olur. Ya birinci şertime bu kızışmak için. Hadi. Edip Kaptan olacaklar. Fatih'in Edip olacaklar. Ona ikinci şertime ne olur ka? Hani görelim? Tamaşa edeceğiz. Seyna gizliğin söz. Katnaşıcı fujerin aşağına hatlar görmek için onun içindeki konfidensiyel üfler boşaltmalı. Katnaşıcı gizliğin söz doğrudur aylar vaadına Seyna yerli yeterli değil hasaplanıyor. Kurvas. Konfeti diyatsa ne? İçme lan şu imeli kim basmadı. 3 tanak stakan. Men dinlep tukan on dinlep geçse. Dinlemeyeceğim bol ya. Kim dinlemelim ya. Dinlemesene. Şunu al ya. Üfle ya. Mekan sanmet Son yaralım düğümünü Vurvaşlar. harpa 3 tane. Bulun mu zor olmağı mümkün, doğrudur olmağı mümkün. Bular ne getirenini bilemem ben. Şu sözü plandat deyip aydiyan bollu sen tuttun. Gök bir söz var idi. Belki bol bilir. Ha, son ya bir söz var. Nime var? Şonu Hep birincini mi? bilip gün aytsan ama öyle yok hemmesini üstünden ayırıp şey. Üstünü ayırmasan bilebilmeyen. Bilebilmeyen. Sen maksimalını üflep çıkarmalı için Sonrası esası. O. Şeyle kolayla çıkarmalı. No bir olsa da ikinci üçüncü gidiyor.
düşündüm. Düşüşdükmi? No. Taýinmi? Hay. Kyndan garen. Wagtdan soň düşünýär-de. Tiz etmeli. Demin o dämi? Dıkalkan. Acıma, näde geldin o ýaňa? Ulan kovdur yani. Dawleýärmi? Pesäs var. Burası. Bile geçmiş hep koyduk da. Hemme zat çynlakay. Gittik. Iň soňky ses solan soň biz Sıyırı başlanýar. sen şunu alıp bilýär. Oňa sen garaşmady bolýar. 2. Niňe trubkada üflemeller? Bol al gittik. Üfle. O üfle. O yine üfle. Aha bolly. Davay indiki. Tasrak sana. Yende bol kurvas. Bolly indiki. Yine görnen ok. Aha gördün mü? Bol. Res kay. Aha. Bol. Dur. Bolly. 23 sekundda bolduk. Da belledim. Ulan belledim sa. Dur. Terden gördün mü? Yok, görmedim da. Terden gördün mü? Yani Yok. yağdan çıktı mı? Yo yani belledim mi da diýen ol. Bulaştın mı? No, bulaştım ya dur dip. Tak. Bir daha başladık. Inni gow tarapy trubkan gow dıkmaly, lekin billik. Dıkylýan eken. Zam gözüňi saçyňy hiç alad etme. Gözüň ýumda üfläber. Bol innikäs şu gidip balakan ýene söýde görüp garp görüp geçsen bolýar. Men aýdy bilemok, näme garp bar. Hemmerat özüň etmeli bolýar. Düşündüm. Gün gidip balakan ansa tarapy 3 sançyk garp bar. Gidip bar yakan olanla yörep bar yakan mı? Oşa şey ýöre şey tutsaýdy. Ha. Ya, Söýüz başga düşünýär. Sen öyle mi gidip bar yakan? Dilimiz var. Dilimiz var. Ay özü gaýtyn bum ben. Ö düşünşän dilimiz var şonça. Iňe taýdat 23 sekundda boldy. 23 sekund oldu. Biz 13'te bolmaly. Bah. Gurletmedi ýaly. Davay. Diňe haçan? Näme haçan bolýar? Saat çykanda. Saat ýatda çykarňa bär oýundan. Hemme zat çynlakay. Gitdik. Taýýar. Sıyırı başlanýar. Ha, edekde. 3. Dawa stopar hadi. Dur. Yok, Hani? dıkma dedim. Dıkma. Kaldır. Kaldır yine. Üfleme. Bol. Katı dıkka. Fark hiç. Aha. Dava. Bol çatlar. Ne mi söz? Näme o pırtı? Ne? Tor. Yok. Türkmen sen o. Ha? Hangi kadar sen? Türkmen. Näme ya? Türkmen sen. Bol şey. Top be. Tor deyip or sokağa diyelim. Nemçe or sokağı tine. Tor. Am şeyle durdan men. Yok ulan dur. Kovultur da ha. Vahey Farhat. Ha dolmadı. Yani yok. Gül Ya yani. bu şahsı. Gitti mi? Ya atlar hiç yararsın yani. Yaman hayır üfledin de. Başladım kal. Bol dava diye. Davlene o davlene. Ay başla geleme. Aydan nasıl davlene? Gözün iman baktın hem de. Gitti mi kaç Gitti. kredi? İyi ya bunlar zaten değil. Ben ho. Böyle mutluya. Bir var ya. İki ol. Zriyetler Thomas olsun. Ne mi diyeyim? Kızılsın bir idimizden yeter ho. Ne mi? Gepleşip tutar değil mi? İki ne oluyor ya? Yadına İki düşer ne mi? oluyor? Öňe bir wagtlar men şeyde 5 nol geçipdim. Hem de Cemlejide hem de çödülüyor. Cemleyici'den ben tuttum diyen. Unutdum da Cemlejide şonda. Göröli. Göreli. Üçüncü şert et. Tomaş edýär. Oňa açyny biz bärini aýyraly. Sıyırı. Aynadan yol. Gatnaşyjy başa şartlanan şeýşeler üstünden top çagarlar üfläp bolamaly. Soňra olar üstünden geçirip boş duran durgurlara düşürmeli. Bargaçan. Hasap näçe bilýän gerek? Ha? Şonuň maňa nik geldiň oýdan şu ada. Wow, dogry. Yine. Şonuň maňa. Ya bulan burada bar eder. Berkan şu wede otursam diýmek maňalarny tut çykardyň alyp berýär. Men tamam geçip berýär. Böyle bileli. Ýatly o aptara geçýär. Üfleýär. 1. Yine bir top goýan, üfleýär. 2.
Gatan gadaken. Şuatden ýaňy. İki düşürsen boldymy? Birine buna düşürmeli. İdiler tapaly ýokdur ha. Ha? İdilerli. Ha. Ýöne birinji zat. Ha, bir iki ýetinde bir şarik bolmaly. Top çagal bolmaly. Ýok man, ýöne. Belli. Ne şat ýok şurda buraya. Birinji da biz. Soň öwrünýärler da. Düşünükli. Her kaçan ana tarafa geçýäs. Hata boýunça emme öňkünkilik bolýar bolan şondan deme. Bolam sekund. Hemme da sekund. Hemme da. O tarafy ikimiňizden şu at dogry we dürs bitirip gelýär ýöne biz utuk ýok da. Şu nol bolmakan hala maqsy bir bolar gaýratda. Abi işni birlik bolýar da şonu bir bolar gaýratda. Ýörenler mehriban dostlar ýa-da diýär bäri oýundan bu ýerde hemme da çynlyky. Olaram dinleme. Olaram dinleme. Seyir başlanýar. 3 Yuvaş bile var. Yer. Yakın yakın. Kolay üfle. Ötme. Bola ileki dedi bola. Üfle de çatıra. Berekela bol çatlış. Dursun. Takla o. Kolay üfle. Gerek kanka. Dinleme hiç şey dinleme. Çatıra kolay üfle olmasa. Bakaç. Yine alevine bak. Tapayı top gel. Bol çatlış. Çat. Hiç dinleme. Yerim skonu var kaçan. Dedim far. Bol. Edvilyan şolan. Bol bu top durma şu boş top ayırmalıydı mı helal. Vakay. Buna mı ayıralı? Son kıymız. Vah! Yok gidiver da. Yok, sıkıntılar var. Ama düştü ama. Bana düştü da. Geçir puanı ha? Şolar ýaly kıyın. Bolan ok ha? Yer bolan bu göreli bulan alıp çıkışını. Biz başarmadık. Buların başarmadık. Burada tutuk gelen ok. Yani bular kan göreli. Öňde var. Bular bakayım. Oğlanlar, siz arkayın geçip maňyz kişmiş. Mağazada bilen molun diýär. İçin iyin duraşan geçti. Inni şu taýda ýekeze tapawut we olaram bular sen oýunyny synlap bilýär. Biz synlap bilmedik. Ýöne indi muňa düşürmege kyn dälmi hadiýan. Ýöne şuňa düşürmek üçin biraz dogumulca üflemeli. Farhadyň esasy ýalňyşy wa haýyl işleýär. Sen owo, Sen diňäler diýäň. owo, Gidiversin. tizligin tutsaň, bir tutsaň alýan. Karaz başlamasaň, owo, berekella. Ya onuň şunu içire muňa düşürer nesip bolsa. Düştü, bul dogumulcak gelse, muňa da düşübile ya da muňa kakap bärigen düşübile ya da. Diňe barlak görmeli bolýar. Onuň şu diwotyrka mysal aç eýle bere sýşip. Feature bolan ok. Te ölçenen näme bul? Hemme. Taýinmi? Şu zatlar oýundan hemme zat çynnakay. berekella. Taýýar bolun. Seyir başlanýar. 3 2 1 Yer git. Oy! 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 Aha, bolly iki. Edver adyr o arka dege. Oy, çakta. Edver. Wah, oy. Aňarkyn aýyrmadak bolmaýar. Şunu aýyryp bilýär. Hiç kim emedi bilmeýär ony. Bolýar bilmedim. Edik gorkadan şu çoň bilen edik gorka. 30 sekundum var bolsa artdy. Üfler Bırak konuşur. Şoňa degirsen bolýan düşýär. Dis ufle. Şansın var. Tam şu kovuş bağlı. Şoňa deyip giriyor. Şoňa değil başga ýerip gidýär. Mende de bollar. Deňe yok. Bana bolýar nekene. Bol 4 sekund bir segene ufle. Atam, teret. Seyirden
Bunu edip bolýan. Däl. Bolýan. Ýanym dogunum. Ne, Indi çeyrek- bolar bolany ok diýdi. Onda biz çeyrek aýrylan boldy. şoňa salanmalysak häzir Onu hata etmeýär diýär. ýöne ziýan ýok bolar amma sarmada. Yani yok yani şu ne açıyorduk böyle gayet bizim getirmedik ettin sen girip çıktı üç kadar Oo. bärik Yo, bärik dedi Bu muňa degse gyýşyk dur. Yok, Muňa degse aslında girer. muňa degen o. Şundan gelip şeýle geçýär. Bu hiç il degen Şey yok. ama- Bırak çädir. Muňa hiç. Hadi ýa bonus bir gele gat üflämde şuňa jey. Bul var ama munna dronu gowy aýtam. Munna durup ýene galarda tapawut näme? Bul mundan gelip şeýle düşmeli da. Ay bäxtit bolsun. Ýa bak. Diýany ba olen. Häzir muňa düşmän, muňa düşen ortak hatap däl gerek. Kasap mesele ýok. Aha, Kasap hatta hatta şoňa şoňa düşürmeli. düşmeli. Yani bunun için boş kalmalı lan. İkisine de durmalı. Şonu boş kalmaly däl. Yok. Ana görýärmi? Şonu ýuwanç aýtmady da ýa. Aytdım abi. Ben hiç aytmadım. Kaç ayttın lan? Men pikirim ilki Yok, yani hem de tavliyeli de. Bana hem de tavliyeli orolu. Tavliyeli. Şoda baba var. Tavliyeli. Bir alıp koparmalı atlar vermeli la. Mail çiştir bu. Tanı sat gerek mi? Terminatorla beklerdik. İkinci de ben şiire katmak öğrenler. Rahat öyle mi? Yer bol ya. Ay bol ya. O tarafı hatayı gömedi bir düşün. Dördüncü oyuna deredeleyin. Ahmetler oğlan. Bir de utuk getirecek oyun şu. Hani görelim. Hani görelim. Final. Goşulamış. Dramatikle bulgurun şana doğru düşürmeli. Sonra onun içine düğürlünün kağızlanmalı. Kağız nerede düğürlemeli biliyor musun? Yine? Bravo. Hep yol ya. Bir jigim haýsam montaj döňüp şoň içine. Ha. Dön ya. Bolmadı mı? On, olur. Yeni. Yeni. Var lan. Eger şul yetmese neme? Market bilen. Özüň al ya. Hayır. Men kömek edip bilemem. Var. Pratiklerin karşıda aslanmaz özünü pespel, gönü çökkün, arp baryalar Gönü yöne, çökkün, biz ne beyle del, biz doğumlu, biz onunla da utmalıyız. Doğru değil mi kurban? Pespel, ho, gon. Bu her şehirde yekecaladı gece şu an şu kadar şapkam ya. Yok. Finalde ya. Finalde şu an. Şol 9 8 13 saat seyretme esasda şol düşmeli. Ve yine bir zat ayağın iki ayağın yerde durmalı bir kalmalı. Şey de bolýar. Bolny tapaw diyor. O söylezin ya. Bolny mi? Sen Şulatlar oyunda hemmeler çınlıkı. Şeýle Uvas boy Ataýew, mudyny o Jack olay. dostumuz oyununa başlaya. Final. Siz oldu Thomas edin Bir de ve bana böyle duracak. şerek bizim utuşumuzu ödüňizde tapak edin. Ben görürüm. Yürü. Ali be. Wahe bolýan mekindan. Ana. Wahe yank birinci bol. Ha, o stak için. Ana. Veteran jyra ýani ajrama. Alzara mesela. Ova. Ana. Hop. Normal. Var ya sen durma ol. Birinci goğudur da var. Bak. Başta bolon Allah bulur Allah. O durma ya. Durma ya. Durur. Ana bol o Ha, şey. alıp koy vermeli ha. No. Tutordunuz kadiydi. Yok. Vay. Ya birinci goğudur da hay tay şu birinci. Ana bolon. Birinci aýtdy. Düşürme. Ayağı Bol. Ana boldu. Bolun ne? Bol. Aha. Dolu. Aha. Wey. Bol. Bir qatalayım lan. Üç qatalayım lan. Bana. Ona bol. Bol yansa bol karasan. Bay. Bol yan bol. Neyle onlar? Ya böyle öyle. Siz hop ne diyorlar şu an? Kaçan gördük. Ha o. Ha. Bu tarafı en birinci verecek maslahatım kağıt bir qatarmalı. Üç qatarmalı yani. Bir qatalyan, kağıt bir qat bolmaly. Men fikrimçe şunu şeýlerak soňga bolayjak galyk. O kömekçi aýtmady da, şeýlerak gör, barlak gör, gysarma diýerken. Eni men fikrimçe kämir teýsir etmeliler. Sonra. Dururlar. Üç köş düşünürmek gerek ýaly. Hem zat görkezdi bir de. Ver, öňünden tutun näderkä? Şutaýdanmy? Aýýa bu bolmaly. Kyn bolarmy? Şutaýdan tutmaly bolsa. Ýere tutup gör. Barlap görer. Ýene esaslar içe haýşdym. Biraz tijenmeli. Ne otoň başyna harazymşa we aýdymlar ki kutardyn ne? Ne diňe bu maşlamaly düşünüp de men abarot polnup galmaly. Soň hemmeten biziň bolmaly. Şundan da
Görünme. Esasat bär oýnan hemme zat çynnakay. Tak geç taýyn bolupka. Taýýar bol. Sina başlanýar. Belge tutak koştak. Gördün mü alsın? Eğitme kadar Bu lan. geçene bu. Gitme. Bu geçene. Çatlaş. Şun güzel de. Uy. Tijen de on. Bulan ikisini oynaýarsana. Bir kere durdu. Bir gat qıstı. Qatdı. Qıstı. Taqowla diýäňim. Ýuwaşrak. Ýuwaşrak diňe buran gaçyrýaňadyr. Howlukmy wagtymyz kän. Utsaň bolly, howlukmy arqyn. Etdiň aýy. Maçı açan bu kili gol verdiler mi? Kalım turmat diýäň, turmat diýäň. Yo bara kaldı gördün mü? Hareket edin o. Sen Bir tutaklarından gatly dani. peýda etjek ýeri bar eken. Yok bana geldi. Ama şeyle açılıp kalktı şeyle. Benim vay, alıp vay. çektim bir gatat alma o öldü. Ne? Tüňe ýaşy Taýland koy. Gül ýaly bolşak Yetip eken. barya bular. Ödem. Siz de altsany gorçukla ýürüt şun diýme üçin. Yo gayra. Diýen dat da diýip kalmalla. Ya berekele gaç gowy. Ta ol, gyzykly bolla. Birinji utuşun bilen gutda ýatdy. Biz bular ýal bolmaly. Bular gön 70 eden öyle. O, wa garaş ente doba. Noýan Şey Beýäsin joýun şu. Başına koyuyor. Beýäsin joýun göreliň näme etmeli. Görüm. Sina yürüyen mayak. Gatnaşyjy suwly gabyň içinde dör sany boş bankadan mayak kurmaly. Şerden ýöneköy düşünükle. Howluk mancı goýas. Üstüne koyma lan. O üstüne goýmaly. Suw gaçdy bar uturlugmy gaýyk neme diýendir. Çymýandyr suwa. Bu mu? Hawa bir üstüne goýarsyn. Bir-birdendir ýöne. Birinji bunu goýýar. Ya illa bolup, illa saklap bolanok ikinji. Şeýle goýýar. Sentral. Merkez saklamaly. Merkez saklamaly. Kän oýnatmajak bolmaly. Lapsyk goýberem bu da. Ýene titi bilme bar ki. Bunu soňunda goý. Soňunda bulaşary. Düşünükli. Bular etdi, bir küç, biram soňunda goý. Boldy. Bir de düşünüşdük, öz düşünüşüp, söýleş medeniýetimiz bilen guruluşdyk. Esasat bär oýundan hemme zat näme eken? Çyn. Çyn eken. Ýörümli. Alyň wakyn göreliň. Arkaçan davledy ýerine bar diýýär. Hiç şeýdiňden o. Sahnada ne köçödüm. Düňe bulaşdyrman lan. Seret bärdekin birak fişim goýay bärde. Soň demetmedi Allah Farhat. İkeliň bilen goýmaly Farhat, ikeliň bilen goýmaly. Bir el bilen bolmaýar Farhat. Berekelle. Farhat. Ýakal ya, Ýakyn ya üfle, onsa. Berekelle bol. Raç üfle, Howlukma. üfle, onsa üfle. Takta. Yo, bol ýakyn ya Farhat, ýakyn ya. Vay gaýtdy. Vay, näme ýakaldy diýe. ana bol. Stakan. Bolly. Stakan. Davledy ýer Farhat. Stakan. Stakan. Bol Hile gidiyor. Dursa böyle şu. Edir sekund dursa uçuyor. Ey, kâda, kovulukma. Bol bura, çatlaş. Anlaştın mı? Kovulukma. Burada sekund koy. Elin hayal. Ana bol la. Yo. Bolo. Tutuş hemmedi bol ya. Yıkıcıydın bola nok diye. Men ýokal. Bana men nurda. Şöyle gaýtdy. Bular gurulaman edip görkedi. Eskor. Bulmaz ya. Hiç sat diýme. İşimiz. Çulaklar oýundan hemme de açynda gaýt. Bol başlasana. Bol başla. Taýýar bolan. Sina başlanýar. 3 Kirpicin düýbi berk bolmaly. 1 Garaş. Ýok. Kirpicin düýbi berk bolmaly. Berekella. Howlukma. Berekella. Howlukma. Batyrgylar. Dur ya. Vallahi durdu. İkinci elin koşma da. Durdu. Elin hayır durdu.
İsat değil mi? Yok. İsat değil mi? Yemen davaydaymış da. Etme. Ferhat 1 sekund değil. 10 sekunddan duruyorsun. Onda näme? Kutlu yaz. Hasamız 3-1. Yani Nätice çıkan o İki men nol o yani. bro. Sen çağırıp Tabii. da bunlar daştaken oynaptıracağım ya oyunlara. Kutluya baştan ayak gördüm diyara. Ben hem görmeli arasında. Yo. Gör yani amale. Ding ağrısı ipini koyup, Ya amale görüp, kadar ayak. ulukayım görüpsün ha. Seni görmezsin. Ben yok. Görün ulan öydürüp titretmeyeceksin belli. Ne cemleyici mi? O çağırıp da oynaptırlar. Gör onu. Defafat solla. Şu kuruluş ýalap nemede iň asatly başynda fundament bek bolsa, galanam dogry düşýär. Vah aklına döne. Aydım. Görüyen mi? Neymi aydım aydım neymiş hep böyle. Buna verme da. Mumum dili tuğuzla. Kuruluşu bilen valla. Yer bol ya. Hasamız 3-1 ikna olýarlar da. 3 var hava. İki 10 iki sekund. tok öňde da. Ne olanlar cemleyici oyunmuş wagt. Cemlejin görýär tabii. O cemleyiciň bir düşündüre. Cemleji oyun görýär. Häzir inni hasamız 3-1 da. Ne ikna boldy bolýardy dogry. Her bir utun özi 5 sekund ştrafny diýmek bolýar. Ýagny näli? Gurbaş 2 utuk öňde bardyň. Diýmek 10 sekund sen giç başlaýan. Berilýän final oyununa 1 minut berilýär. Bu doly 60 sekundun oýnaýar. Sen 50 sekundda başlaýan girişýän oyun. Boldy. Bir de şu 50 sekundda da gittik ha, nesip bolsa alıp çıkarsa ha. Yok ben 50 sekund oynayacakken barbar utulýas diýsen, gün şu wagt ýanky utujugy çykarýas kim? Yo, haýsy yine kol ünserden kol tarafı. Komentar Hem de şertleri baştan ayak geçip dur oğlanlar ha. Şeylemi? Ha, Öne drotyga rekord döwdi. Şu Şu en yerine kıyın de şert galan şodu. yerine gurba. Tebebi tutuş oyununda gitmişim. En kıyın şert şodu. O şertten bir geçti. Aa o şu bir gile. Hova diye galonlar. Bereketli. Kutlu yaz. Ben okuyam toy geçirim. Konuşma onu. Yo, toyu getirip neydi bilen? Yok koyluklar. Bu oyna abi. Oyna. Onu Cemleyici şerti görölüyüm oğlanlar. Ne etmedi? Diyorum. Final. Ofis eňidi. Gatnaşyjylar stolu üstünde topçagarlar oturup, ofis gysgyçlarla galmagyny kazanmaly. Haýsy gatnaşyjy ofis gysgyçyna köp topçagarlary saklap bilse, şolar ýeňiji bolýar. Onda mehriban tomoşaçylar Cemleyici oyuna da yetip geldik. Awa. Umum hatamada 3 var. Ýöne oň teçeli Cemleji oyununa nämesi? Haýyryň ýokdugyny geçen kanlarda biz görüpdik. Ýöne şu edem şu haýyr bolmamy kadiýa. Dogry sebäbi Cemleji oyun barda çödýär da. Toplaňyz eliňizde. Biz Çılıktan çıkmalylar. 10 sekundun haýyrynyň barlygyny görkezmeli. Suud et. Dogry dämi? Bular Elimde top yok. Ya bir baştan başla, bir baştan hem bura başlartın. Ýöne men başla diýem de başlaýan. Ola 60 sekundda başlaýan, 50 sekundda girişýän. Bassaly aýt. Bu yer oyun däl, bu yer Çınlakay. Yürü. Hemmela çınlakay. gitti onunla. 10 sekundun içinde 5 ne dolar ayda. Bak. Neyse adı. Dur. Git. Çılıktan geç. Evet. Şey berekelle intigen. Farka tayin mı? Birden koy vermedi. Birden koy vermedi. Tayin mı? Dinle Başlı farkat. Aha. Şu tayin koy ver. Yan yerden koy. Aha, bollu. Bol, kuras. Hiç iyi. Göktür yan lan, göktür yan. Göktür Aha, yan. bollu. Berekelle. Angarı. Şuna koy ver. Ne çıkarsak bol ya. Şuna Bol. farkat çat. Ay oğlum gidir ya ara oğlum. Den oy verme de. Farkat çat çatlış. Kurbaş den oy verme. Bol. Gidelim aç şu topu nur. Topu ona değirme. Bol. Göktürmeye de farkat. Bol la. Zılma diye. Bol. Zılma da farkat çat. Kurbaş. Bol. Farkat çat. Yuşa koy ver haydi farkat çat. Den vakt saklap bilem zok oğlanlar. Bolli. Oyna gidip dur oyna. Zırda hayır şimdi. Çıkarsak bol. Staydan oyna. Çıkar dur. Çıkar. Bol oyna ver gidip dur oyna. Bollu. Bu ne? Oyna yok oyun gidip dur. Vay bollu. Men denge çek bollu. Hadi baba. Biz durdum. Yo, oğlum adam oğlum. Men denge.
Geçin durdu. Yok oyunu dip kaytan oyunu çıkarttın ha men o. Bu çıkardı. Naka Öldüm, nesta. çıkardım Ağır onu. bir hiç neşte o. Ağır. Öz adım yapsın. Yo yo Çıkardım yo. o. Evet çıkardı mı? O öyle. Duramazam şeydi Ya böyle ak uttum beni. durdu. Son ak gitti. Ne gitti ya? Sen de çıkardın bunu. Oyunu Zırda o. çıkardı. Hayır, hayır, Mümkün çıkarsak bu. Staydan koyuyor. Evet çıkar dur. Çıkaram o. Ya, Men öldüm. Yok usta, yok ak durdu. Çıkardı bu. Meni yere saldım ha. He bilgini çıkarttınız. Ya ak durdu staydı mı? Düşürdün. Boş Yo dur. men staydı. Dur da hani bak kimin çıktı anam var. Yok dur anam var bu tiyatro. Ay içinden çıkarttı da görüyor musun? Men çıktı da üstüne bol bol litte bulan var men onu Vakit çıkardım. dur da Vakit oyna. dur oynamadan Yedi çıkar versin ya. hemen çıkarma ya çıkarma ya. Gol ya kurbansın. Yani bak. Gülya ayttık ha. Yani bak. Men aytdım. 10 sekundun hayrının yokluğunu biz suud ettik. Doğru değil mi? Aslında biz mutlular. Öyle var gol ya. Aslında unuttuk. Nerede? Şu gün fark atsan yerine geçip rahatsa davlenyası lezzet Şeyle var ya. Sonuç indik geleyenler davleynağına pis gelin. Davleynağına pis gelseniz koyup çay için bağır, koyup çay içip gelin. Kara çay içmeyin. Davleynağına pis olsa pis değerlerini öyle uttuk. Uttuk geldin sonra. Öyle kuşuşturun nokta mı? Kovzat. Beni duygular geçirip geçen yaklaşık bir yerde. Tomaşaçı, Şey kuşuşturacak var. Şu yerde Ne mi? YouTube'um var ama YouTube'da görüyorlar da hem ikisi Farhat deyip ya. Gurvas mı Farhat mı? Haysı has o oynadı. Asağından öt kırgıdı. Yok, Gurvas o oynadı. Biz ortada atları yığınat. Gurvas'ın esası etmeli sertini. Yedi sekund kaldı. İrvet. Yani bolu deydin ha. Yani şu 7 sekundda gittin ha. Gördün mü 7 sekund var. Şu 7 sekund duramazsam böyle utyadım. Ay garanti yok. Yo. Garanti yok. O da atları bize çözebilemiz yok. Biz ne mi diyeceğiz? Kutluyaz, yani kutladık. Şimdi ne mi? Öz oğlanımız var mı? Bilemok. Tasarıyordun kuvar. Yapmak ben ne delemi. Şunun içinde atlar var. Okumayan. Arkadaşım hudurlu işte. Sayılı. Atlar şu tayda. Zinanlar olup bilir, erkek kişiler olup bilir. Aha. Kim mi? DJ Bega. Ha, DJ üklemez diyen ha. Yo. Bektirin mi? İçine yok, içine yok mu diyen? Ne İnne DJ Bega dostunu ne mi diyemeli? DJ Bega durun çarşalan mı? Bastıksın mı? Yok DJ Bega deme mi? O istin var oğlum. Durun çarşalan mı? Yok ne? Bola ne DJ Bega? Ayır. O ya. Bola ne? Yer bola. Bega ne mi diyemeli? Hadi Çüple. Çüfledim oğlum gitmediler ya. O başında gördüm ha. Çüflep katıyor. Ne yapıyor? O kav çıkaryan mı? Davlenyası kaldı dip dedi bana. Benim rahat anım rahadır. Sen? Ne mi? Ulan olmadık golü. Ulan olmadı. Pis adam değil. İçine düştü. Her ortada çalma diyecek vallahi şu an. İçin lakne dışa. Pis adam değil. Hani telefonun hormatlı kurbaş, ululun, omulan. Anatan beri oğlum kıyını. Han telefonum. Cüzüğünce. Alıp tayınca kura bile ya. Hani DJ Bega. son postunda ne ama DJ Began görelim? Kanser. Ay böyle. Konser. Ne bol ya? Şey deyip aydıp da ulup olmadık diye ama da kurbaş. Ne diyecek o? Uy, esasat. Men like basmandır bastım. 24 saat durmalıdır. Şunu ertine çende. O erteri akşam 12:00 ayıryan, onun açını ayıramam. Özüm ne dedim? 5 saat çıktı diye täze koyup durdu. Komentar koyun kol ya. Hakikaten. 5 saat komentar da tekim gün 6-cı oluyor. Hani ya da Täze koyup durdu. Ne aradın ya lan? Böyle Ya ya da mahtul. Ya sen yaptın. Niye çiğit etmiyor adam? Hayır. Ben bakayım la emedim la. o koysun ama. otur koyup. İsmail Ulan kelgirip iyi, çıktı. yapmadı. İsmail'i koyup bir şey Dinle. ulan olmadı. Ulan olmadı sattı ya. Ulan sattı ya böyle yine şey de var. Olmadı. Tere ne? Yung ne? Okey. Ne? Tere ulan.
Doğum budaklar emesin ya. Sen mi sen yapmadın? Aa gitti ulu olup. Hem de ulu kartı olmadı. Kamerada görkezmere kabul Yani ulu meşi. Hem de ulu kartı. Ulu Üç tane yüzlenme olmadı. Bolunu yüzlenme de yok Ulu ben. olup on olmadı. Yüzlenme koymadı. Smiley yoktur. Gram açık. Kamerada alma lekin şuna yaz şunu bilen mi? Ulu ya ulu. Ya kokoy çıkmadan böyle. Gitti ana. Çıkan o entek. Yani görelim. Çıkın bu iyi ver lan. İyidir abi olmadı. Şayet. Allah. Çıktı mı? Başladı orada. İsa yanmasın. Gülüp Smiley. Yaman. Bu şey yumuşak yazıp sana içinden ama ulura kartın yazmalar bro. Biz abi ne yapıyoruz? O kayan ular olmadı. Ne bolla ya? Ne aydım aydıp dur seni bol olmadı. Ya hisse adam ya. Yok yok da böyle geçmesin. Şertlerim. Son kayını rekord dövdünüz. Ana. Gartı son kayı. Ütüş kolle. Siz özünüz näle deyinçalınız mı? Mene var şu hasam şu gepleşikleri gördüm ha emmesine. Has şu bir tesir olmayan için. Öyle atlasanımdan nöram hem şu tayda o tayda gör. İde mel vat niye çike de nokta para. Murat no lağımdan geliyor. Olin. Bolun. Esas alcıraman alt çıkmalı yani alt çık kosan onu. Atamca bol bitti ayakta. Farkat näme diýen? Hakikaten kovu gepleşik neme? Abi işte aydımçları bir de gepleşe çağırıyorlar. Öyle doğru da öyle aydım ya. Öyle kevat настроение neme öyle ben. Belki lan настроение Açıldım. ya davleniyor. Neme ortada petrak koyuyor. Abi ya. Böyle beğenip çıkıyor. Ne umuman şunkü yeňsiň bilen Allah'dan sen davlenýän ýat bolsun. Mutlu ýat seni. O yeňsiň bilen. Sağ olun. Uwunç bilen kim düşen okdoýan sen. Aslında nijinde men kemişe de tordan 60 diýer ýa-ni men. Şoňa o goň galdy şu var. Yok köp sağ olun. Farhat Urbaş Allah'tan işin üstünlük diýsen bir öz başdy türkmen toýlamady bedeýäňiz bir-biriňizden ustad wala mundan beýlägem sağlık, agdybirlik maşgalaňyda işiňizde de diňe täze gowy aýdymlar, rekordda ölen aýdymlar, bu aýdymlar garat hemişe ýurdumyzda toýlanýan toý bayramlaryny bede bolup durum. Bizim Art Production wonşmilerde bir kompakt gelişip dursa hemişe de ýangyda bolan. Toýda goşup duraly. Da dinle öňe. Ne burada ýatdan çykardylar da beýlekde sowgat beredim de ýok. Bak. Oýnaýan garawatyr. Sowgat diläwan maletdik ya. Gör ýanym hakyky. Täkide ödüm öňküden bir hili agyrrak. Agyrrak ütköş renkli. Ağrama verendirler de. Berme kaby özü çykmadı. Mek agyrrak diýip Oğlanlar, sağ olun gelenine dronunuza o yeniden nesip olsa belki planlanmadı ütgese o yeňzilenmeden. Çempionlar çağırandı çağırayım. Bit ve eder. Biz olsa tomaşaşylar bilen häzirlikçe hoşlaşýar. Janyňyz sağ bolsun. Eger gepleşigi şu ýerine çenli gören bolsaň, belet videoda ne şeyleze knopka var. YouTube'da da bar ol like ve hökmanam komentar yazmaly. Umuman biz bilen galmaly. İnnik gepleşiklerde kimi göresiňiz gelýän bolsa yazmaly, pikiriňizi yazmaly. Janyňyz sağ bolsun, öýoňyz abad bolsun. Asuda watanymyzda gahryman arkadamyň arkadaly gahryman serdamyň saýatynyň her bir ojakda sağlyk bolsun, toý bolsun, şatlyk bolsun. Eletde bilen şu hormat prezidentimizden gahryman arkadamyň alyp barýan şeýle bir beýik işlerine öz başly kiçijek bolsa goşanymy goşýar. Ýagny siziň wagtyňyz hasam bir hoş geçmek üçin her bir purtadyňyzyň gymmatly bolmak üçin Art Production arman ýadaman zähmet çekýär. Elet olam siziň üçin. Şoň üçin bilen bilen galyň, bilen bilen her bir purtadyňyz gymmatlydyr. Tälikde görüşýänçe. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Ciao.